Assalamu alaykum doganlar, dostlar. Bugün ediz vatandaşlar şugun Türkmenistan'ın konsulun işgari Aeroflot kompaniýanyň işgäriniň üstü bilen maňa 2 paket iýmet ugratdy. Ýagny produkty. Ýagny meni iýitmek üçin video goýlar görüp geçersiňiz. Men ol iýmeti geçen paketin iýzine gaýtardym. Ýagny sebäbi men satyn alyp bilmediler. Men hiç wagt özüm satmaryn. Onsoň Türkmen konsul näme üçin 9-njy gün şeýle iýmet paketini berýär. 2 martda şu ýere gelemde onuň özüni ýeri dedi. Sonda şu neçeli näme pikir etdi? Türkmenistan konsulxanasy bular ýalak kömek edýän bolsa onu ilki bilen goý Russiýa döwletiniň, Türkiýe döwletiniň, Ukraina döwletiniň, Belarusiýa döwletiniň studentlerine kömek etsinler. Studentlere kömek bersinler. Meniň ýagdaýymda hasam meter erwet studentlerin ýagdaýlar erwetleri bar. Şolara kömek etsinler. Sebäbi daşa ýurtdaky türkmen studentler hem yeter yetmez, iýmitsiz, ýaşaýyşsyz, jaýsyz kösenýärler. Sebäbi Berdimuhammedowyň diktator rejimi sebäpli studentler şu haly, şu ýagdaýda gezip ýörler. Kösen çöwürip. Bu ýerde men transit ýolagçylary şeýle hakykatlary gurrun berýärem. Bärtäki adamlar şeýle hakykatlary gurrun berýär. Olar düşünüp bilmän geň alýarlar. Näme üçin türkmen studentler hut öz maşgalasyndan kömek alyp bilenok. Biz Aşgabat hökümetinden pasowy, ýagny kömek pul soramyz. Biz diňe sadece kanunlaryň ýerine ýetirilmegini talap edýär. Kanun boýunça bizim öz howsarlarymyzyň kömegini almana hakymyz bar. Ene mamalarymyz zähmet çekýär, halal, gazanç edýär, halal. Olar haram dagyň tokumy ýalak, haram dagyň özü ýalak, korrupsiýa däl bizim ene mamalarymyz, ata-babalarymyz. Anaga seredin, iň bärkisi şeýle ýöneköy halkymyzy hem bermän bizi ondan mahrum edýärler. Türkmenistan elçixanasynyň işgäri öz watandaşlaryna howsar çykmagyň deregine şunça ýyllap näme hakda pikir etdiň? Meniň Türkmenistanyň watandaşlarym daşary ýurtda 10 ýyldan bäri kanuny ýagdaýda dokumentler bolmanyň üçin ejir çekýärler. Konsulxana näme diýär? Gaýtam olary ýygy giderler, basyş edýär. Ýene bir zat, olar ýalak kömek edýän bolsa, onda Türkmenistanyň konsulxanasy näme üçin geçen ýyl meniň okuyan yerimden üniversitetime jaňatdyryp okuwdan gowdurdyňyz. Yalan töhmetler bilen, yalan sözleriniz bilen terrorist, wahhabist diýip gowdurdyňyz. Men diňe konstitusiýa boýunça özüme berilen haky talap etdim. Şol wagt meni çykgysy ýagdaýa düşürdiňiz we meniň maşgalamdan aýyrdyňyz. Ýaňy doglan ýa ýaňy iýnen bäbegimden aýyrdyňyz. Çağamy, maşgalamy kyn ýagdaýa goýdurdyňyz. Türkmenistan konsulun işgärleri jogap beriň. Olar ýalak akylly bolsa, kömek etjek bolsaňyz, meni okumy ýyzyna gaýtaryp beriň. Meniň şu neçeli aýra geden maşgalamdan günüm gaýtaryp beriň. Olar ýalak kömek edip bilýän bolsaňyz. Türkmenistan konsulxanasy olar ýa kömek edýän bolsaň, türkmen studentler üçin problema döredýän diktator rejimine düşünür. Studentleriň ýagdaýyny diktator rejim bilen garşy görüş halk üçin. Ene hut şu sebäpden men Türkmenistan konsulxanasy iýeren iýmetlerini paketini iýzine gaýtardym. Bu rejimiň döreden problemasyny çözenok bu. Produkty ugradan meni produkty ýerimden bu rejim çözelenok. Ýaşlar studentler problema döredenok. Problemany diktator rejim döredýär. O bizim studentlerin problema döredenok. Ya bizim halkymyz, prostoy halkymyz problema döredenok. Problemany diktator rejim döredýär. Konsulun işgärleri şunu bekdiňler, gowjy ünseriň. Onsoň men adwokatym ýanyma gelip bilenok. Olar ýaly kömek edesiňiz gelýän bolsa, adwokatym ýanyma goýurar ýalydyň. Olar ýa kömek edesiňiz gelýän bolsa, sözüňiz geçýän bolsa, aeroportyň pograniç slujbalaryna men dostlarym, deňdoşlarym ýanyma gelmek istedi. Geldiler, geçip bilmediler. Iýmitlerini getirdi, geçirip bilmediler. Olar ýaly kömek edýän bolsaňyz,
Siz öz iýmetiňizi ugratýançaňyz, men dostlarymyň güler ýüzüni görmek isleýän, olaryň produktasyny almak isleýän, olar bilen oturup gülleşmek isleýän, şu zatlar kömek edin. Hoş sağ bolan, saglykda görüşelim. Nesip bolsa inşallah ýurdumyzda dolanır. Bir jemaat bolup nesip bolsa bir gazany üýşüp nahar ýeriz. Nesip bolsa çöle çykyp tankal çaý içeriz nesip bolsa. İnşallah sağ bolan, sağ aman oturun. Sağ salamat gelin inşallah.